Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Islam döwletiniň hataryna Siriýada ele salynan Türkmenistanlynyň videosy peýda boldy. Siriýanyň demokratik güýçleriniň Deir ez-Zor'un Baguz etrapçasyna Islam döwleti ekstremist toporuna garşy amal aşyran operasiýalaryny toporun boyun süýnen agzalarynyň köpüsi Türkiýe respublikalardan niyip ANF habar agentligi martyň başyna habar berdi. Bu operasiýalar 4-5 martda geçirilipdi. Agentligiň berýän maglumatyna Islam döwleti ekstremist toporunyň boyun süýnen agzalarynyň videolary görkezilýär. Olaryň hataryna ele salynanlardan bir erkek adam özüni Yusuf diýip tanışdyrýar hemde özünün aslynyň Türkmenistanlydygyny aýdýar. Videodan ma'lum bolşuna görä özüni Yusuf adlandyrýan adam Islam döwleti ekstremist toporunyň hataryna İstanbuldan barıp goşulupdyr. Ol İstanbul'a Türkmenistandan barıpdyr. Yusuf özüniň ilki 7 ýyllap İstanbul'da ýaşanyny, 4,5 ýyllap jeňsi toporuň hataryna bolanyny aýdýar. ANF habar agentliginiň maglumatyna görä, ol toporuň hataryna goşulmagynyň aňyrsyna ýatan sebäpleri "Gysgaça Allah'ın kitabını okudum we goşuldum" diýip jogaplaýar. Aslynyň Türkmenistanlydygyny aýdýan Yusuf mundan ozal özüniň İstanbul'un awjylar etrawyna ýaşanyny, Siriýanyň Rakka şäherine bolanyny, Islam döwletiniň guramagynaky jeňsi tälim türgünleşikleri gatnaşanyny aýdýar. Sen Islam döwletiniň hataryna söwüşýärmidiň diýen soragy Yusuf jihatçylyk bilen meşgullanýardym diýip jogap berýär. Videodan ma'lum bolşuna görä özüni Yusuf adlandyrýan adam Islam döwletiniň hataryna goşulmak bilen ilki başda diniň kadrlaryny berjay etmäge umyt baglanyny, ýöne ýagdaýlaryň gararşyşlary ýaly bolmanyny aýdýar. Toporun hataryna köp ýalňyş ýollara baş goşulanyny, özüniň puşmanlygyny belleýär. Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar günnülük gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sahra. Türkmenistan Täjik ýük ulaglarynyň öz territoriýasyndan tranzit geçmegine gadaňçylyk ýerden mahaly Täjikistan öz ýük ulaglaryny Azerbaýjanyň giňişliginden tranzit geçirmek üçin Baku bilen gepleşikleri geçirýär. Ýatlatsak, şu ýylyň fevral aýynyň başyndan bäri türkmen häkimetleri Täjikistana barýan ýa-da onuň gelýän ýük ulaglary öz territoriýasyndan tranzit geçirmeýär. Türkmenistan 1,5 aýdan gowrak wagt bäri ýöredýän gadaňçylygynyň sebäplerini düşündirmekden saklanýar. Täjikistanyň ykdysady ösüş we sowda ministrliginiň 19 martda beren maglumatyna görä, minister Nematullo Hikmatullozoda Bakuň halkary deňiz sowda portunyň baş direktori Taleh Ziyadow bilen gepleşikleri geçirdi. Bu gepleşigiň çäginde Ziyadow portuň alyp barýan işleri barada jikmejik maglumaty hödürläp, täjik ýüklerini tranzit geçirmek üçin portuň mümkinçiliklerinden giňden peýdalanmagy teklip etdi. Bakuň halkary deňiz sowda portu 2018-nji ýylda işläp başlady. Onuň eýeleýän territoriýasy 117 hektar meýdan barabar. Bu port şol bir wagtyň dowamında 12 gemini kabul edip, bir ýylyň dowamında 15 milyon tonna ýükü tranzit geçirip bilýär. Azat Ýewropa Adatlyk Radiosynyň Täjik gullugynyň berýän maglumatyna görä, Bakuň portundan Hazar deňdiniň we soňra Gadagystanyň üstü bilen geçiljek marşrut Türkmenistandan geçilen ýol bilen deňeşdirilende epetli uzyn bolup, Täjik ýük sürüjileri öňküsünden 1000 kilometr artyk ýol geçmeli bolar. Şeýle-de bu marşrut Malet aýdan hem öňküsünden epetli gymmada düşýär. Ýöne Täjik ýük sürüjiler üçin bu marşrut häzirki wagt ýeketäk alternatiwa bolup durýar. Şu ýylyň fevral aýynyň başyndan bäri Türkmenistan sebäplerini aýdyňlaşdyrman we öňünden hiç ýyly duýduruş bermän Täjik ýük ulaglarynyň öz territoriýasyndan geçmegini gadagan etdi. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar günnülük gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sahra.
Ahal vilayatynyň Akbuğday etrafynda 2000-den gowrak adam ýagşyň aşagynda Nowruz bayramyna görülýän taýýarlyk çärelerine gatnaşmaga mejbur bolýar. Bu waka Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň halkara Nowruz bayramynyň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilmelidigini tawşyran mahalyna gabat geldi. Azatlyk radiosynyň paýtagtda habarçylarynyň biriniň anonim şertde beren maglumatyna görä, anny gününden bäri Akbuğday etrafyndaky Ak öýün golaýynda açyk meýdanda Nowruz bayramyna görülýän taýýarlyklaryň depkini güýçlendirildi. Bu çäre vilayetlerden we paýtagtdan gelen medeniýet işgärleriň ýokary kujaýynyň studentleriniň, sport mekdepleriniň okuwçylarynyň, edara kärhanalaryň işgärleriniň 2000-den gowraga gatnaşmaga mejbur edilýär. Olar ýerden saat 8-9 töweregi çäräniň geçirilýän ýerine barýarlar we giýişlik saat 5-6 çenli şol ýerde bolýarlar diýip habarçy bu çäre gatnaşanlaryň ençemesine salgylanyp 20 martda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä soňky bir hepdäniň dowamında Türkmenistanda howa açylman, her günüň dowamında 6-7 gedek 10-15 minutlap ýagyş ýagýar. Muňa garamazdan çäreçiler ýagşyň aşagynda öz taýýarlyk çärelerini dowam etdirmeli bolýarlar. Bu ýerde ýagşyň aşagyny edilmäýin bir jaýa gireýin de diýip bolmaýar. Sebäbi töwerek daşda jaý hem ýok. Vilayatdan gelen medeniýet işgärleriniň käbirleri özlerini getiren awtobuslary ylgaýarlar. Şol ýerde ýagşydan bukulýarlar. Ýöne ahally we paýtagtly çäreçileri getirýän awtobuslar ol ýerde garaşyp durmaýar. Soň olaryň aglabasy ýagşyň suwundan edilýär. Esasy kynçylygy sadannalar çekýärler. Olar saz gurallary ýagşyda edilip hatardan çykmasyn diýip elinde baryny edýärler. Käbir sadannaçylar vilayetlerden gelen medeniýet işgärleriniň awtobuslaryna minip saz gurallaryny halas etjek bolýarlar diýip habarçy aýdýar. Habarçy ýagşyň aşagyna edilip dümeglen medeniýet işgärleriniň bardygyna hem ünsü çekip olaryň akşam ara galýan jaýlaryna gelende däri derman içip çärelere gatnaşmagy dowam etdirýändiklerini hem sözüniň üstüne goşdy. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.